internet diýip bir zat bar. Oň içinde de näme her hil saytlar bar da oň içinde. Kän oň içinde zaýat. Onuň näme diýipdir şo saýlar? Han oglypdyr beş wagt namazyň okawer diýipdir, çantarak bolýupdyr. Häk sen özüňe namaz okumak alar. O näme diýdiň aý özüňe? Sen özüňe janaza hojaklar. Şu namaz şol. Sen beş wagt namazyň bakymrak eda et. Sen özüňe namaz okumak alar diýipdir. Namazı okumasan şeytan nasıl olur? İmandan ayırır, ters yola salar. Kavan doğru deyip Ezrail gelir, Ezrail yatlar. Kılgın namazın. Oku diye de bamrak bol tijen niptir derni. Hömpürlep görme diye çaltırak bolluydu. Namazı okun misli pir kimin aylanıp dolanıp